Kakajan ýene selwijaň etdi-de. Owo, Eýýäm ikinji gede gaýlady, ýollaş sen bilen işleşekmişin. arada dost olanlaňam bir ýerini aýtdyrdy. Şonken halam okda. Ay indi selwide ýogam diýip bilmedim mene. Bolýa gelaýsyn ertir. Bolýa. Başlyk 20-25 ton boçkalamaz taýyn. Şeýlemi? Salam aleyk. Wa aleykum assalam. Wa aleykum assalam. Meni bäli urat siziň ýanyňda. Sen işleň bilen bolýar. Bolýa. Bäwul uratdy diýdiňmi? Hawa. Edepsiz alym öýüňe zulüm diýipdirler. Düşünmedim. Bäwul men gelinim bolýar. Ýöne ýanyňa adam uradyryn diýmedi. Edepsizlige tertirak gürledim öýdýän ağam. Men selwiň ýollaşam. Ýön gelejeme jaňadan iş ýollaşmak bardy. Ne munyň başga urun. Teklifim dinle.